Ähliňe-de salam, mehriban adamlar. Yer şarymyz diýseň uly we her ýeri bir-birinden tapawutly, owdan we täsin ýerler bar. Yer ýüzüniň tebigatynyň bolşy ýaly suwuň aşagynyň hem özüne degişli ýaşaýşy bar. Dünýäniň iň uly haýwany hem suwda ýaşaýar. Ol dünýäniň iň güýçli sesini çykaryp bilýän iketek haýwan. Bu videomda sizlere dünýäniň iň uly haýwany gök kit hakynda video taýynladyk. Video başlamanka sizlere kiçirek ýatlatmam boljak. Videomuza like basmagy we bize goşulmak isteseňiz agza bolup bilersiňiz. Videomuza geçelim. Okeanlaryň hem dünýäniň iň uly haýwany bolan gök kitler dinozawr döwrüne ýakyn döwürlerden bäri günümizde çenli ýaşap gelýär. Bir gök kitiň boyu ortaça 12 metr bilen 32 metre çenli uzunlygy ýetip bilýär. Agramlary bolsa 50 tonnadan 150 tonna çenli çykyp bilýär. Gök kitler 1864-nji ýylda balykçy awçylary tarapyndan awlanmana başlanýar we 1968-nji ýyla çenli awlanylyp häzirki döwürde nesli azalan haýwanlaryň kitaby bolan Gyzyl kitaba girdildi. Häzirki döwürde bu haýwanlaryň sany diýseň azaldy we alymlaryň aýtmagyna görä 10 000-a ýakyn sanysy galandyr diýilip çaklanylýar. Gök kitler aýrytyn hem emzikli haýwanlar maşgalasyna degişli bolup, emzikli haýwanlar maşgalasynyň iň uly haýwanydyr. Gök kitiň diliniň agramy yer ýüzüniň iň uly haýwany bolan ortaça bir piliň agramyna deň bolýar. Ýüregi bolsa 90 kilodan 500 kilo çenli ýetip bilýär. Gök kitler 2 ýylda bir köpelýärler we diňe bir çaga dogrup bilýärler. Sebäbi bolsa häzirki wagtda imit ýetmeçiligindendir. Gök kitiň çagasynyň agramy 4 tonnadan 6 tonna çenli agramda dogulýar. Çaga kit öz awyny awlap öwrenýänçe enesiniň ýanynda bile gedýär. Gök kitler hem howa hem suwdan da dem alyp bilýärler. Suwuň üstünde 10 bilen 15 minut aralygynda howa alyp okeanlaryň çuňur düýünde 1 sagat bilen 4 sagat arasynda gezinip bilýärler. Bu haýwanlaryň aşgazana gitýän ýoly bolsa 20 cm küpdür. Ýagny bu haýwanlar imitlenende biziň bilşimiz ýaly kilka ýaly sürü gezýän kiçijek balyklardan her gün tonnalap ýýär. Bir gök kit bir adamy ýalňyşlyk bilen ýuwudan ýagdaýynda onun boğazından geçip bilmejegi üçin şol bada izine çıkarýar. Gök kitler aslında adama ziýansız balyklardyr. Suwda ýüzüp ýüren wagtyňyz ýalňyşlyk bilen size degmesinden başga ziýanly ýeri ýokdur. Dünýäniň iň uly haýwany bolan gök kitler esasan Hindi okeany we Ýuwaş okeany, Atlantik okeanlarynda ýaşaýarlar. Ortaça ömürleri bolsa 60 bilen 90 ýyl aralygyndadyr. Eger bir gün suwda ýüzüp ýüren wagtyňyz gök kit görseňiz asla korkmaň. Sebäbi bolsa gök kitler sizi görmez. Olaryň burun skeleti 5 we 9 metr aralygynda uzun bolan üçin sizi iýip bilmeýärler. Gök kitler häzirki wagtda bek goralýar. Awçylar tarapyndan awlanan bir gök kitiň jedasy bolsa 40 000 bilen 250 000 Amerikan dollar aralygyndadyr. Gök kitler aslında türe bolup ýaşaýarlar.
okeanlaryň diýsen uly bolanyndan hem sanynyň az bolanlygy üçin bir-birleri bilen suwuň aşagynda ses ýoly bilen habarlaşýarlar. Dünýäniň iň güýçli ses frekansyny çykaryp bilýän gök ketleriň sesi 120 we 180 Hz diýilip bilinýär. Ýagny bir insan iň az 20 Hz eşidip bilýär. Gök ketleriň sesi suwuň aşagynda 11.000 metre çenli ýagnanylyp bilýär. Ol sesi eşiden başga bir gök ket bolsa, olam ýzyna ses çykarýar we bu şekilde habarlaşýarlar. Iň soňky eşidilen ses bolsa 2017-nji ýylda eşidildi. Gök ketler esasanam özlerini ýar ýoldaş we köpelýän döwürlerinde ses çykarýarlar. Gelin häzir bir gök ketiň suwuň aşagyndaky çykaran sesini eşideliň. Bu eşiden sesiňiz erkek bir gök ketiň sesi, ýagny özüne ýoldaş gözleýär we gynansagam onuň sesine jogap beren başga bir gök ket entegem bolmandyr. Videonun soňuna çenli maňa hemra bolanyňyz üçin size minnetdar. Videomuza halan bolsaňyz like basmagy we aramyza goşulmak isleseňiz agza bolup bilersiňiz. Sag bolun.